Assalamu alaikum hormatly adamlar. Barışda baqy tarap yurdumyzdaqy täzelikler hem habarlary bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmelaşýas. Şun hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Ýazmyradowyň hemde vilayatlanyň häkimläriniň gatnaşmagyna sanly ulgam arkaly iş maksadyny geçirdi. Maksadyň gün tertibine obu hojurowna hemde ýurdumyzyň sebitlerini alyp barlayan işler bilen baglanyşykly meseleler girdildi. Hormatly prezidentimiz sanly ulgam arkaly geçirilýän iş maksadynyň gün tertibine geçip, ilki bilen Ahal vilayatynyň häkimi Gurbanowa söz berdi. Häkim vilayatda alınıp barlayan işler ýygnalan diýeni hatyryny kabul ediş nokatlarynyň elewatorlary we ambarlara büýükdensiz daşalmagyny hemde ýetişdirilmegini üpsün etmek boýunça görülýän çäreler orokdan boşan meýdanlarda agrotem taraplara laýyklykda sürüm işleriniň geçirilişi barada hatabat berdi. Gowaça ýygyk işleri şol sanyna dürli ziýankeşleri we ketellere garşy alınıp barlayan çäreler häzirki wagtda yer almanyň Güýük Bakçy we beýleki owagyjy katylynyň ýygnalyşy barada hem aýdyldy. Suw üpçünçilik meseleleri hemde şu ýylla ulanmagy berilmek meýilleşdirilen durmuş medeni we öýrençlik maksatly desgarlaryň gurulşygyny işleriň ýagdaýy hatabatyň esasy meseleleriň biri boldy. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, vilayaty durmuş ykdysat taýdan okunly ösürmek bilen bagly meseleleriň hemişe ünüs merkezinde saklanmalygyny aýtdy. Döwlet başçylygymyz ýygnalan bugdaý hatyrynyň elewatorlara hemde ambarlara büýükdensiz daşalmagynyň we taraby laýyk saklanmagynyň şu güniň möhüm wezipesini belläp, häkime bir näçe anyk tawşyklar berdi. Şonuň bilen bir hatarda gowy meýdanlarda hatarara bezergi işleriniň öýed wagtyny we ýokary hile geçirilmeginiň, öz üstüniň tutulmagynyň hemde mineral dökümler bilen iýmitlendirilmeginiň hemişe gözegçilikde saklanmagynyň zerurdygyna üns çekildi. Gowy meýdanlaryna diýankeşleri we ketellere garşy çäreleriň geçirilmegine hemde owagyjyk teňkelerini dowr güýjüne peýdalanmagyna aýratyn üns berilmeliler. Ýetişdirilen yer almanyň Güýük Bakçy we beýleki owagyjyk wekilleriniň hatyryny ýetkisi ýygnamak möhüm işleriň hatyryna kesgitlendi. Döwlet başçylygymyz vilayatda bar bolan suw üpçünçilik desgarlarynyň talaby laýyk ýagdaýda işledilmeginiň wajypdygyny öňe çekip, bu desgarlar boýunça degişli teljermeleri geçirmegi taşyrdy. Şeýlekem dürli desgarlardaky gurulşyk işleriniň bellenlen mekletlerde we ýokary hili tamamlanmagynyň hemde okuw ýylynyň başyna çenli ähli bilim edaralaryna awatlaş işleriniň geçirilmeginiň bir gözegçilikde saklanmalydygyna üns çekildi. Soňra hormatly prezidentimiz Balkan vilayatynyň häkimi Atakallyýewa söz berdi. Häkim vilayatyň ekin meýdanlaryna alınıp barlayan işler şol sanyna gowaça we gant çugunlaryna agrotem kadra laýyklykda ýygyk edilişiniň gurulşy, bugdaýdan boşan meýdanlarda sürüm we tekillemek işleriniň depkinleri barada hatabat berdi. Şu günleri bugdaý hatyrynyň elewatorlary we ambarlara daşamak işleriniň gurulşyna yer almanyň Güýük Bakçy ekinleriniň ýetişdirilen bol hatyryny ýetkisi ýygnamak boýunça çäreleri ilkinji derejeli üns berilýär. Vilayatyň ekin meýdanlaryny tugulen büýükdensiz üpsün etmek maksadyna tugu serişdelerini rejeli peýdalanmak ugruna geçirilýän çäreler medeni durmuş hemde öýrençlik maksatly desgarlaryň gurulşynyň barşy barada hatabat berildi. Döwlet başçylygymyz hatabat dinläp, ekinlere talaby laýyk ýygyk edilmeginiň ýöňde boljak paýta mewsiminiň üstünliginiň esasy şertdigini bellädi. Şoň bilen baglykda bu gurda amala aşylýan çäreleri hemişe gözegçiligiň, hatarary bezirginiň öýed wagtyna hemde ýokary hili geçirilmeginiň, gowaça öz üstüni tutmagyň hemde mineral dökümler bilen iýmitlendirmegiň möhümdigine üns çekildi. Hormatly prezidentimiz vilayatyň ekin meýdanlaryna ekinlere şol sanyna gant çugunlaryny ösürip ýetişdirmek üçin bölenip berilen ýerlerde ýygyk işleriniň ekrançylygyň öňde barjy iş tejribesi tatyryna hemde agrotem kadra laýyklykda geçirilmeligini aýtdy. Şonuň bilen birlikde vilayatyň ekin meýdanlaryna ýetişdirilen yer almanyň hemde beýleki Güýük Bakçy ekinleriniň hatyryny ýetkisi ýygnap almak meselesini hemişe üns merkezinde saklamak zerurdur. Vilayatyň suw üpçünçilik ulgamlarynyň talaby laýyk ýagdaýda saklanmagynyň zerurdygyna aýratyn üns berildi. Bu mesele hemişe gözegçilikde saklanmalydyr. Hormatly prezidentimiz vilayatda bina edilýän durmuş medeni hemde öýrençlik maksatly desgarlarda gurulşyk işleriniň barşynyň bir gözegçilikde saklanmalygyny belläp, gurulşyk işleriniň depkinlerini güýçlendirmegi hemde täze okuw ýylynyň başlanmagyna çenli bilim edaralaryna awatlaş işlerini doly tamamlamak barada häkime anyk tawşyklar berdi. Soňra döwlet başçylygymyz Daşoğuz vilayatynyň häkimi Nazar Muradowa söz berdi. Häkim vilayatda işleriň ýagdaýy diýeni hatyryny kabul ediş bölümlerinden elewatorlar we ambarlara büýükdensiz daşalmagyny hemde ýerleşdirilmegini guramak boýunça görülýän toplumlaryň çäreler barada hatabat berdi. Şeýlekem alınıp barlayan meýdan işleri şol sanyna orokdan boşan meýdanlary türmek we tekillemek işleriniň geçirilişi, gowaça hemde şaharyklen meýdanlara agrotem taraplara laýyklykda ýygyk edilişi barada aýdyldy.
Häkim yer almanyň göýük bakçy we beýleki obagjyk wekilleriniň bol hatyryny ýygnamak maksady bilen görülýän şeýerler bardykem hatabat berdi. Şeýlekem şeýil ulanmagy berilmegi meýilleşdirilen medeni durmuş we öýrümçük maksatly desgarlarda gurulşyk işleriniň diýipkinlerini güýçlendirmek boýunça görülýän şeýerler barada hatabat berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, gowaça Agrotenkanın kadrany laýyklykda ýygy gidilmegini ilkinji wezipeleriň hataryna ketgitledi. Şonuň bilen baglykda häkimi gowaçaklen meýdanlarda hatarara bezergi işlerini geçirmek, ösüşdigini tutmak, mineral dökünlerini iýmitlendirmek, ujun çırpmak, ýankeşlere garşy göreşmek boýunça çäreleriň öýüd wagtyny we ýokary hilli geçirilmegi babatda anyk tapşyklar berildi. Şeýlekem döwlet başlarymyz şaliklen meýdanlarda ulanýan obagjyk tenkalarnyň we gurallaryň netijeli we rejeli peýdalanmagy boýunça häkimi degişli görkezmeler berdi. Şonuň bilen birlikde yer almanyň we beýleki göýük bakça ekinleriniň hatyrynyň degişli derejede we bildirilýän talaplara laýyklykda ýygnalmagynyň mümkindigi bellenildi. Döwlet başlarymyz ekin meýdanlarynyň suw üpçünçiligine, vilayatyň gidrotenki desgalarynyň talaba laýyk ýagdaýda saklanmagyna we güdüçüň üpçün edilmegine aýratyn ähmiýet berilmeligini aýdyp, bu babatda anyk görkezmeler berdi. Türlü maksatly desgalardaky gurulşyklaryň alınıp barlyşyna güdüçlük etmek babatda hem aýratyn taşyklar berildi. Hormat prezidentime de täze okuw ýylynyň başyna çenli vilayatyň bilim edaralaryna awatlaş işleriniň geçirilmeligini belläp, bu awatda häkimi degişli görkezmeler berdi. Soňra hormat prezidentime Lewap vilayatynyň häkimi Aman Ýeldiýew söz berdi. Häkim mögüzümlerin obagjyk işleriniň barşy bugdoý hatyrynyň elevatorlary hemde ambarlara büýükdensiz daşalmagyny guramak boýunça geçirilýän şeýerler barada hatabat berdi. Gowaçaklen meýdanlarda hatarary bezergileri, olary mineral dökünlerini iýmitlendirmek, ujun çırpmak hemde ösüşdigini tutmak işleri geçirilýär. Ekinleri ketellerden we ýankeşlerden goramak boýunça çäýerler alınıp barylýar. Ýa-da kwatda vilayatda bugdoýdan başan meýdanlarda türüm hemde tekilemek işlerini geçirmek boýunça toplumlaryň çäýerler amal aşylýar. Şeýlekem yer almanyň göýük we bakça ekinleriniň hatyryny ýygnamak işleri dowam edýär. Şahry meýdanlaryna agroten kadrlara hemde möhletlere laýyklykda ýygy işler geçirilýär. Şeýlekem vilayatda suw üpçünçiligiň ýagdaýy barada hatabat berildi. Häkim türlü maksatly desgarlarda gurulşyk işleriniň diýipkinleri, olarda gurulşyň ýokary hilini hemde bellenlen möhletlerde ulanmagy berilmegini üpçün etmek boýunça alınıp barýan şeýerler barada hem hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, gowaça meýdanlaryna agroten kadra laýyklykda hemde ýokary hilli ýygy edilmeginiň mümkindigini belledi. Şunu büyümükum obagjyk çäresiniň bol hasyl alınmagy bilen baglanşykly ýakly şertleriň hataba alınıp gurulmagynyň ýerurdugyny üns çekildi. Döwlet başlarymyz galladan boşan meýdanlarda bildirilýän talaplara laýyklykda türmi işleriniň geçirilmeligini aýdyp, ekrançylaryň tutanýarly ähmiýeti bilen ýetişdirilen yer alma, göýük we bakça ekinleriň hasylynyň bellenlen möhletlerde hemde ýetkisiz ýygnalmagyny üpçün etmegi tapşyrdy. Şahly hatyryny ötürüp ýetişdirmek üçin bölünip berilen meýdanlara ýygy edilmegine aýratyn üns berilmeler diýip hormat prezidentimiz bordo meýilleşdirilen işleriň talaba laýyk geçirilmegini üpçün etmek babatda degişli görkezmeler berdi. Vilayatyň suwgaçylyk desgalarynyň netijeli peýdalanmagy hemde olaryň ýagdaýyna teljelme geçirilmegi babatyna anyk görkezmeler berildi. Şonda döwlet başlarymyz medeni durmuş hemde öýrümçük maksatly desgalaryň gurulşyk işleriniň ýokary hil derejesine üpçün etmegiň zerurdygyny belläp, häkimi bilim edaralaryna awatlaş işleriniň geçirilişini üns merkezinde taklamagy tapşyrdy. Soňra hormat prezidentime Mar vilayatynyň häkimi Any Ýeldiýew söz berdi. Häkim vilayatyň ekin meýdanlaryna alınıp barýan mögüzümlerin obagjyk işleri ýygnalan galla hasylynyň kabul ediş bölümlerinden elevatorlara we ambarlara büýükdensiz daşalmagyny hemde ýerleşdirilmegini üpçün etmek boýunça görülýän şeýerler barada hatabat berdi. Bellenşýäli orokdan boşan meýdanlarda türüm we tekilleş işleri alınıp barylýar. Agrotenkanyň kadrany laýyklykda hatarara bezergi işleri ýerine ýetirilýär. Gowaçanyň uzy çyrpylýar, oňa üziş suw tutulýar, mineral dökünlerini iýmitlendirilýär. Ýankeşlere we ketellere garşy görüş çäreler geçirilýär. Şol wagtyň özünde yer almanyň göýük bakça we beýleki obagjyk ekinleriniň bol hasylynyň ýetkisiz ýygnalmagyna uly üns berilýär. Şeýlekem gant çogundlaryna bildirilýän talaplara laýyklykda ýygy ediliş barada hatabat berildi. Häkim suw üpçünçiligi işiniň ýagdaýy şeýlekem medeni durmuş we öýrümçük maksatly desgalaryň gurulşygyny bellenlen möhletlerde tamamlamak boýunça görülýän şeýerler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, gowaçanyň geljekki bol hasylynyň pagtaçy kärinleşleriň şuň kiçekýän tutanýarly ähmiýetine baglydygyny belledi. Şoň bilen baglykda gowaçaklen meýdanlarda hatarara bezergi işleriniň talaba laýyk geçirilmeginiň, gowaçanyň mineral dökünler bilen goşmaça iýmitlendirilmeginiň we ösüşdiginiň tutulmagynyň ýerurdugyna üns çekildi.
Döwlet başçylygynda gant çugundyr eklen meýdanlarda talaba laýyk ýygyk işleriniň geçirilmeginiň zerurdygyny belläp, ýer almanyň we beýleki güýük bak çekilleriniň ýetişdirilen bol hasylyny üýeg wagtynda we ýetkisi ýygnalmagyny üpçün etmegi taşyrdy. Hormat prezidentimiz tuğ teriştelerinin rejeli peýdalanmagynyň hemde tuğ üpçünçilik desgalarynyň talaba laýyk ulanmagynyň möhüm wezipeleriň birdigini belläp, bu mesele boýunça degişli fiiljermi işlerini geçirmegi taşyrdy. Şeýlekem medeni durmuş we öýlemçik maksaty desgalaryň goluşugyny we olaryň öýeg wagtyna ulanmagy berilmegini güýdükçilikde saklamak babatda anyk taşyklar berildi. Şonuň bilen birlikde döwlet başçylary vilayatyň ýakly bilim edaralaryna täze okuw ýylynyň başlanmagyna çenli awatlyş işlerini geçirmegi taşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Ýazym Muradow söz berdi. Vice-premier güdükçiге diýen gomyny işleriň ýagdaýy, o senaga toplumyny mundan meýlekde ösürmek boýunça geçirilen çeýreler barada hatabat berdi. Galla kabul ediş bölümlerinden diýene hasylyny elevatorlara we ammarlara daşamak işleriniň başy, geljek ýylyň hasyl üçin tohumluk buğdoý taýýarlamak ugruna alınıp balyan işler barada hatabat berildi. Goýça meýdanlaryna geçirilen möhümliň çäreler barada aýtmak bilen vice-premier şu günleri ýurdumyzyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp balyan agratenki işler barada hem hatabat berdi. Şonuň bilen birlikde buğdoýdan boşan meýdanlarda türüm we tekillemek işler geçirilýär. Obagzak tenkalarynyň hemde gurallarynyň büýükdençlik we dol güýjüne işledilmegi boýunça degişli çäreler amala aşyrylýar. Daşoğlu we Lewap vilayetleriniň şaly meýdanlaryna, Balkan we Mar vilayetleriniň gant çugundyr eklen meýdanlaryna degişli ýygyk işler geçirilýär. Ýurdumyzyň ekibitlerini yer almanyň güýük bakçy we beýleki obag wekilleriniň hasylyny ýetkisi ýygnamak boýunça işler talaba laýyk derejede guruldy. Vice-premier döwlet başçylygyndan udul beren taşyklaryna laýyklykda yerleriň meliorativ ýagdaýyny gowlandyrmak hemde tuğ terişdelerini rejeli peýdalanmak boýunça çäreleriň durmuşa geçirilýäni barada hatabat berdi. Şonuň bilen baglykda Am derýada goru gaçlaryny dikeltmek we berkitmek hemde Garagum derýasynyň we beýleki tuğ akabalarynyň hanalaryny arasalamak, goşmaça tuğ gorlaryny döretmek üçin tuğ howdanlarynyň göwrümlerini giňeltmek boýunça geçirilýän degişli işler barada edildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, o senaga toplumynyň öňünde durýan ilkinji nowatdaky wezipelere üns çekdi. Ýa-da kwatda geljekki bol hatyryň düýüp tutulýar diýip döwlet başçylarymyz amala aşyrýan işleriň tutuş toplumyny, şol sanyna dänäni elevatorlara daşamak hemde ony ammarlarda ýerleşdirmegiň bildirilýän taraplara laýyklykda üpçün edilmegini güýdükçilikde taklamagyň zerurdygyny bellädi. Buğdoýdan boşan meýdanlarda türmi işleriniň ýokary hili geçirilmegi, tohum terişdeleriniň taýlanyp almagyny talablaryk guramak, obagjak işlerine tuğ terişdeleriniň rejeli peýdalanmagy, ýöňde durýan wezipeleriň ilertilýän ogurlarynyň hataryny görkezildi. Bu wezipeleriň oňun çözülmegine ýa-da zaman almanyň gazanlary hemde ekrançylygyň milli ýörelgeleri nazarda tutup çemeleşilmelidir diýip hormat prezidentimiz vice-premieri birnäçe anyk taşyklar berdi. Soňra vice-premier Türkmenistanyň prezidentiniň 2022-nji ýylyň 21-nji ýanwaryna çykaran karar bilen tasdiklanan Türkmenistanyň içerki sarp etjiler üçin 2022-nji ýylda nebit ýönümleriniň göçerlerini üýtgetmeler we goşmaçylar girilmek hakyna Türkmenistanyň prezidentiniň kararynyň taýýarlygyny taslamasy barada hatabat berdi. Hormat prezidentimiz degişli karara gol çekip ony Sanly Omarkaly vice-premieri berdi. Bellenşýäli resminama laýyklykda yer böýleklerini alan daýhan hojalyklaryny we öňüm öndürjileri goşmaça gollamak gödüňde tutulýar. Şu maksat bilen olaryň teňkeler üçin ýerur bolan dizel ýangyzyny ýurdumyzyň içerki sarp etjiler üçin tasdiklanan bahalar boýunça yerlemek bellenilýär. Bu bolsa obagjak öňümleriniň bol öňdürilip, halkymyzyň taçaklarynyň hassa bereketli bolmagyna mümkinçilik berer diýip hormaty prezidentimiz belledi. Soňra döwlet başçylarymyz vice-premieri hemde vilayetleriň häkimlerine ýüzlenip birnäçe wezipelere olaryň ünsini çekdi. Olar bilen möhümliň obagjak işleriniň diýipginleriniň güýçlendirilmeginiň zerurdygy bellenildi. Şonuň bilen baglykda vilayetlerde burda geçirilýän işleriň başyna bir güýdükçilik etmek babatda görkezmeler berildi. Hormat prezidentimiz yer suw serişdeleriniň netijeli peýdalanmagy bilen baglanşykly işleriň ýagdaýyna ýetişen fiiljerme işleriniň geçirilmeginiň möhümdigi barada aýdyp, iş maslahatyna gatnaşlaryň äglisine anyk taşyklar berdi. Hormat prezidentimiz de tohumçylyk işleriniň ösdürilmegini öňde durýan wezipeleriň möhüm ogurlarynyň hataryna kesgitledi. Hemde obag wekilleriniň hasyllygynyň köp babatda tohum terişdeleriniň kiýiline baglydygyny aýdyp, döwlet başçylarymyz bu gamda işleri talaba laýyk derejede guramagy taşyrdy. Tanly Ulgamar geçirilen iş maslahatyny jemläp, hormat prezidentimiz hemmelere berip jan saglyk, maşgala awadançylygyny, halkymyzyň awadançylygynyň we ýurdumyzyň güllä besmeginiň bäkbidine alyp barýan işlerini üstünlikleri arzu etdi.
Indi bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resmi namalar bilen tanış edýäs. Hukuk namalar hakyndaky Türkmenistanyň kanunynyň 30-njy maddasyna laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama laýyklykda Türkmenistanyň prezidentiniň 2020-nji ýylyň 21-nji ýanwaryna çykaran 2572-nji karary bilen tasdiklanan Türkmenistanyň içerki sarpejler üçin 2022-nji ýylda newt önümleriniň möçürlerini degişli üýtgetmeleri we goşmaça girdirildi. Türkmenistan ve Özbekistan Respublikasynyň arasyna hyzmatdaşlygy mundan belegem ösürmek, iki tarapyny söwda ykdysady, alymy tehnika we medeni gatnaşyklary hasam giňeltmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama laýyklykda söwda ykdysady, alymy tehnika we medeni hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki türkmen özbek toparynyň türkmen böleginiň düzümi tasdiklandy. Şugun paýtatymyzda Ewraziýada ulug yssaşyr hyzmatdaşlygyny diversifikasiýalaşdyrmaga başlanan halkara ulug yssaşyr geçergeleri özara ara baglanyşygy ösü şartly halkara masagada öz işine başlady. Ministrler Kabinetiniň ýanyňky ulug we kommunikasiýalar agentligining Türkmen forumy hojalyk jemgyýeti bilen birlikde uran wekilçilikli forumuny halkara gurumalarynyň hemde maliýe edaralarynyň, şeýle-de ýurdumyň ministrlikleriň we puduklyny dolanyş edaralarynyň wekilleri, bilermenleri, maýadarlary, ýurdumyň we daşar ýurtlaryň köpçüliklerini habar berişdirýärleriniň wekilleri gatnaşýarlar. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň halkara maslahatyna gatnaşjylary iýberen gutlagyny, beqara döwletiň täze iýamynyň galkynjy döwrüne halkara ulug geçerlilerini ygtybarlandyrmak üçin amatly şertleriň döredilmegi, döwletimizi iklimary ugurlar boýunça möhüm halkara geçerlilerine urýar. Şunun bilen birlikde beýtarap watanymyz dünýä ýurtlarynyň arasyna ulug yssaşyr geçergeler babatyna özara beýikli hyzmatdaşlygyň giňeldilmegini esasy wezipe hökmünde kesetlep, halkara giňişligine häzirki zamanyň talaplaryna laýyk gelýän teklipler öňe sürýär diýip belenilýär. Adaty görnüşde hemde sany ulgam arkaly guralan maslahatyň iş maksatnamasy pandemiýadan soňky döwürde ulug logistika toplumynyň dikeldilmegi, täze wekimler we mümkinçilikler atly plenar mejlisi hemde ulug kommunikasiýa toplumynyň sanylaşdyrylmagy, geljege nazar, durnukly ulugyň ekologik jektleri, ýaşyl infrastrukturanyň ösdürilmegine, döwlet hususiýetçilik hyzmatdaşlygynyň orny, ulug kommunikasiýa toplumynyň ösdürilmegine, alymyň we bilimiň orny atly 3 tane iş mejlisleri özüne jemleýär. Türkmenistanyň diňe bir halkara ähmiýetli ulug yssaşyr geçerligesi hökmündäki ugrunyň pugtulunýanlygyny aňlatman, eýsem ýurdumynyň dünýä derejeli halkara forumlaryň geçirilýän merkezine öwrülýän alamatlandyran halkara forumuna halkara ulug diplomasiýasy merkeziniň ýerine ýetirji sekretary Runov sanly ulgam arkaly eden çykyşyna ilkilen forumyň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçüni edileni üçin türkmen tarapyna aýratyny hormatly prezidentimize hoşalyk bildirdi. Halkara derejeli hünärmeniň belleşi ýaly härki döwürde Türkmenistanyň ulug logistika düzüminiň döwre başdyrylmagyna, hususan ulug yssaşyr geçerlileriniň işiniň döwrün talaplaryna laýyk derejede kämilleşdirilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Bu wasa ygtybarly hyzmatdaş köp taraply gatnaşyklaryň ösdürilmegine ören jogapkärçilikli we hemme taraply esasa çemeleşýän Türkmenistanyň halkara giňişligindäki awraýynyň belende galmagynyň baş şertini emele getirýär. Şeýle-de ol döwlet başçymyzyň parasatly ýoly başlygy netijesinde Türkmenistanyň halkara ulug diplomasiýasy merkezi bilen ýoly goýulýan gatnaşyklaryň ösdürilmegine aýratyn ähmiýet berýändigini ýatydy. Bu bolsa iki taraplaryň we köp taraplaryň hemde awraýly halkara gurumlary bilen ýoly goýulýan hyzmatdaşlygyň netijeli käsete eýe bolmagyny şertlendirýär. Şeýle-de sany ulgam arkaly edilen çykyşlaryň dowamyna Birleşen Milletler Guramasynyň Ýewropa Ykdysady Komissiýasynyň ýerine ýetirji sekretarinyň ornmasary Mariasin ulug hyzmatlarynyň dünýä bazarynyň ýagdaýy, ýük akymlarynyň ugurlary we üsüşi, ulugyň ähli görnüşleriniň netijeligini we bäsişigi okuyup bulmagyny ýokarlandyrmagyň mümkinçilikleri Ewraziýada halkara gatnaşyklaryna goşulmak hemde olaryň ugurlaryny diversifikasiýalaşdyrmak şertlerine Türkmenistanyň ulug yssaşyr kuwwatynyň netijeligini ýokarlandyrmakda avtomobil we howa ulugynyň eýilýän orny bilen baglanyşykly meseleleriň ähmiýeti barada aýtdy.
Türkmenistanyň ulag kommunikasiýa ulgamyna demir ýol, awtomobil, deňiz ulaglarynyň hemde aviasiýanyň maddi enjamlygyny binýadyny pogtalandyrmak boýunça amala asyrlayan giň meşhurly milli maksatnamalary, şeýlede hereket edýän ulag geçergilerini giňeltmek, sewit we dünýä sowda ykdysady gatnaşyklarynyň çuňlaşdyrylmagyna kuwwatly itergi berjek täze geçergileri döretmek boýunça meýilnamalary nazara almak bilen däp bolan hyzmatdaşlygy işçileşdirmek mümkinçilikleriniň aýratyn ähmiýetliligini ýaly. Türkmenistan özüniň ulag kommunikasiýasyny ösdürmek hemde Ýewropa, Kawkaz, Aziýa ulag geçergisi boýunça ýük akymlarynyň artdyrylmagy üçin çäk taýdan amatly ýerleşenligi bellenildi. Çykyşlarda Türkmenistanyň ulag kommunikasiýa taslamalaryna gatnaşmagy oň sewitiň möhüm ulag halkasy derejesini pogtalandyrmak şeýlede iň täze ulag tehnologiýalaryny ornaşdyrmak maksady bilen goşmaça çäreler ýygydaly amala asyrmagy giň ýol açjakdygyna inanmalylarly. Soňky ýyllarda ýurdumyzda öňdewarjy tehnologiýalar bilen üpjün edilen hawa menzilleri, demir ýollary, awtomobil ýollary, köpürleri Türkmenmaşy halkara deňiz porty ýurdumynyň üstünden demirgazy günorta, günnegur günmatar ugurlar boýunça geçýän möhüm sewit hemde sewitary ulag ugurlarynyň kemale gelmegine ýardam berýär. Forumda wamyna UNESCO-pyň ulag bölüminiň ulag aragatnaşyk we logistika bölüminiň ykdysady bölüminiň ýol başçysy Karmilisiniň nyktaşy daşary ýurtly hyzmatdaşlaryň bu ulgamdaky gatnaşyklary giňeltmäge çalışmaklary ilkinji nowatda ýurdumynyň ulag üssasyl ulgamyna amala asyrlayan giň meşhurly özgertmeler şeýlede esasy işe ýurtoporlar bilen hyzmatdaşlygyň ýokary derejesi bilen şertlendirilenler. Şoň bilen baglykda gyzyklanma bildirýän taraplaryň geljegi uly türkmen bazaryna netijeli işlemek üçin amatly hukuk, mali ykdysady şertleriň döredilýänini bilýär. UNESCO-pyň ulag bölüminiň, ulag aragatnaşyk we logistika bölüminiň ykdysady bölüminiň ýol başçysy bu urda ýoly goýulan hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ösdürilmegine Türkmenistanyň möhüm orny eýilýänini belledi. Halkara hyzmatdaşlyga barada aýdylanlar Türkmenistanyň ähli ýurtlaryň we halklaryň düýpli bäxtwetlerine laýyk gelýän giň halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmäge gönüktirilen netijeli başlangyçlary öňe sürýänligi şeýlede olary durmuşa geçirmek boýunça hormatly prezidentimiň ýol başlygyna ähli zerur tagallalaryň edilýänini ataldy. Halkara logistika birleşiginiň ýerine ýetirji komitetynyň başlygy Sany Ulgam arkaly eden çykyşynda Türkmenistanyň şonuň ýaly 20 meşhurly wekilçilikli halkara forumynyň ýokary guramaçylyk derejesinde geçirilýänini aýratyn bu ýysançlan belledi. Şeýlede ol öz çykyşynda Atawatanma Türkmenistanyna ulag logistika döneminiň ösdürmegi, bu urda halkara hyzmatdaşlygynyň işçileşdirilmegi uruna döwlet derejesine edilýän tagallalaryň aýdyň netije berýänini görkezýän forumyň ugur boýunça halkara gatnaşyklaryny ösdürmekde aýratyn ähmiýetliligini belledi. Halkara duşun şäherlerine adnaşylar ulag hyzmatlarynyň dünýä bazarynyň ýagdaýy, ýük akymlarynyň ugurlary hemde ösüşi, ulagyň ähli görnüşläriniň netijelerine hemde bäsleşke ukyplygyny ýokarlandyrmagyň mümkinçilikleri, Ýewraziýada halkara gatnawlaryna goşulmak hemde olaryň ugurlaryny diversifikasiýalaşdyrmak şertlerine Türkmenistanyň ulag üssasyl kuwwatynyň netijelerini ýokarlandyrmakda awtomobil Hoa ulagynyň eýilýän orny, tewekkelçilikleri gödäwçilikde saklamak hemde logistik çykdyjlary hasaba almak ýaly meselelere dep geçdiler. Türkmenistanyň ulag kommunikasiýa ulgamyna demir ýol, awtomobil, deňiz ulaglarynyň hemde aviasiýanyň maddi enjamlygyny binýadyny pogtalandyrmak boýunça amala asyrlayan giň meşhurly milli maksatnamalary şeýlede hereket edýän ulag geçergilerini giňeltmek hemde sewit we dünýä sowda ykdysady gatnaşyklarynyň çuňlaşdyrylmagyna kuwwatly itergi berjek täze geçergileri döretmek boýunça meýilnamalary nazara almak bilen däp bolan hyzmatdaşlyk işçileşdirmegiň mümkinçilikleri arat maslahatlaşyldy. Çykyş edenleriň belleşleri ýaly daşaryrtly hyzmatdaşlaryň ulag kommunikasiýa ulgamyna gatnaşyklary giňeltmäge çalışmaklary ilkinji nowatda ulag ussasyl ulgamyna amala asyrlayan giň meşhurly özgertmeler şeýlede esasy işe ýurtoporlar bilen hyzmatdaşlygyň ýokary derejesi bilen şertlendirilenler. Gyzyklanma bildirýän taraplaryň geljegi uly türkmen bazaryna netijeli işlemek üçin amatly hukuk, mali ykdysady şertleriň döredilýänligi bellenildi. Halkara hyzmatdaşlyga barada aýdylanlar Türkmenistan ähli ýurtlaryň hemde halklaryň düýpli bäxwetlerine laýyk gelýän giň halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmäge gönüktirilen netijeli başlangyçlary öňe sürýär. Şeýlede olary durmuşa geçirmek boýunça anyk işler amala asyrýar. Formatnyjylar ara maslahatlaşylýan mesele çemberleşmelerine ilkinji nowatda Merkezi Aziýa häzirki döwrüň ähli ösüşiniň aýrylmaz hemde möhüm bölegi hökmündäki garaýşlarynyň ugrallar.
maslahatçylar dörli ýurtlaryň ulug torlaryny birleşdirýän çylşymly ulgam bolan ulug üsfaşar geçeligileriň ähmiýeti barada aýtmak bilen Sewitemde halkara derejelerine goşulmakda, öýdara behwitli hyzmatdaşlygy potulandyrmakda olaryň eýilýän ornuny bellediler. Şonuň bilen baglanykda durnukly ykdysady ösüşiň möhüm şertleriniň biri hökmünde ulgamda netijeli hyzmatdaşlyk ösdürmekde tagallalary birleşdirmek zerurdygyny taly. Şeýlede forumyň şäherlerine halkara ulug we isfaşar geçeligini döretmek hakyndaky Iran Islam Respublikasynyň, Katar döwletiniň, Oman Sultanlygynyň, Türkmenistanyň hemde Özbekistan Respublikasynyň hökümetleriniň arasyna alalaşyň iş komitetiniň 3-nji mejlisi hemde ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň Kırgızstan, Özbekistan, Türkmenistan, İran we Täjikistan, Özbekistan, Türkmenistan, İran, Türkiýe ulug geçergiler boýunça birinji iş duşy geçirildi. Men Vadim Zakharenko, Halkara Ulug Birleşiginiň Ýewraziýadaky himiçilik wekilhanatynyň ýol açdy. Aşgabat şäherine ulug we logistika ulgamyny ösdürmek boýunça halkara matlagady işen häsiýeti betlenýär. Halkara ýol uluglary birleşigine wekilçilik edip oňa gatnaşýanlygymy öýrenşat. Halkara matlagadynyň geçirilmegi Türkmenistanyň prezidentiniň daşary siýasat boýunça amala aşyrýan işleriniň öz bolşly üstünligidir. Ulug we logistika we bu gurdaky mümkinçilik pandemiýadan soňky sewit ýurtlarynyň ykdysadiýetleriniň çalt dikeldilmeginiň we ulug aragatnaşygyny ýokarlandyrmagyň açardyr. Matlagadyň dowamyna transport elýeterligi, serhet geçelgeti, multimodal transport we serhet geçelgetini ýeňilleşdirmek bilen baglanşykly köp sanly mesele garamak meýilleşdirilýär. Muň üçin bu matlagada gatnaşan hünärmenler dünýäniň durly künjeklerini bar bolan iň oňa tejribeler barada gürleşip bilerler. Foruma gatnaşylar şeýle hem ýetaty konwensiýalary, Birleşen Milletler Guramatynyň sowdany ýeňilleşdirmek we serhetden geçmek, ulug ösüş babatyna baglaşan şertnamalary bilen baglanşykly iň oňa tejribelerini paýlaşýarlar. Matlagada gatnaşylan hemmetiniň gyzykly maglumatlary, amal tejribe alşakdyklaryna we hünärmenliň pikirlerini kärdeşleri bilen paýlaşakdygyna ynanýar. Hemmelere peýdaly boljakdygyny ynamly aýdatym gelýär. Sag bolun. Men Mustafa Beryan Aktam, Iran Islam Respublikasynyň Behinak Çarabar Asgowur kompaniýasynyň direktorynyň ornmasary. Türkmen paýtagtyna geçirilýän foruma gatnaşyp Türkmenistanyň halkara ulug we logistika boýunça ulug geljeginiň bardygyna göz ýetirdim. Bu gurdaky işler bilen tanyşmaga giň mümkinçilik aldym. Ähli ugurlary nazarlayan işleň halkara derejetine bätleşige ukyplydygyny göz ýetirdim. Ulug we logistika boýunça halkara matlagady öz bolşly behwitli gatnaşyklary, täze başlangyçlara bagdalgadyr. Bu matlagat garaşdyry beýtarap Türkmenistanyň halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna, borçnamalaryna ıgrarlygyny ýene bir gezek tasdikleýär. Halkara gatnaşyklaryna giň ermerýän Türkmenistanyň hormatly prezidentine hoşallyk bildirýär. Häzirki döwürde islerini ugurda ösüşlen gazanmagy bilen baglanşykly netijeli işleň, maslahatlaryň geçirilmegi öňde goýulan belent maksatlary gazanmaga mümkinçilik berýär. Forumyň ýokary netijeleri iyi boljakdygyna ynanýan. Sag bolun. Men Çoýşanjy Hyundai korporasiýasynyň vice-prezidenti. Türkmenistan hemme taraplyň giň halkara hyzmatdaşlygyna, dünýäniň öňdewarjy tejribeleriniň täze işläp taýýarlamalyň önümçiligi giňden ornaşdyrylmagyna aýratyn ähmiýet berýär. Ol Türkmenistanyň durmuşa geçirilýän daşary siýasatyň esasy ugur bolmak bilen ýokary netijelere betlenýär. Ähli ugurlarda hyzmatdaşlygyň giň erimde ösdürilmegi gatnaşyklaryň berk binýadyny üpçün eder. Şu nukdaý nazardan ýurtlar arasyna ulug saşary hyzmatdaşlyk babatda täze mümkinçilikler açylýanlygyny ynamly aýdatym gelýär. Forumyň ýokary guramaçylyk derejetine geçirilmegine döredilen mümkinçiligi üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine hoşallyk bildirýän. Sag bolun. Hormatly prezident bilen obu hoşulugyny düýpli özgertmek topragyň hasallagyny artyrmak barada edýän aladasy ýurdumyzyň babaday hanlaryny hemde obu hoşuluk işgärlerini önürjülükli zähmet çekmäge ruhlandyrýar. Özleri barada edilýän beýmeşhur aladalan şäherlerini tutanyýarly zähmet çekýän Marul aýatynyň obu hoşuluk işgärleri häzirki wagtda toprakdan bol hasyl almakda uly ähmiýeti bolan sürmi işlerini agrotehnikanyň talaplarına daýrykda guramaçylykla alyp barýar.
Hormatly prezidentimizin ýurdumyzyň babadyxanlaryna ähli babatda berýän kömekdir gollaglarynyň ruhlanyp işleýän Mary welaýatynyň oba hojalyk işgärleri şu günler gowaçalary we gökinleri ýokary hile ýygyp etmek bilen birlikde ähli işleri oba hojalyk budagyna jogapkärlik mögtüm bolan sürüm işlerini gönükdirýärler. Sürüm işlerini belirlenen möhletde agrotexnikanyň talaplaryna laýyklykda ýokary hile geçirmekligi özlerine başmakda edilýän Mary welaýatynyň oba hojalyk işgärleri häzirki wagtda ekin meýdanlaryna alınıp barýan işleň depkinini barka güýçlendirýärler. Bu möhüm işte dünýäniň ösen döwletleriniň önüme enerjilerinden satyn alýan Claas John Deere kıtymly kuwatly hem ýokary enerjilikli sürüm traktorlar daýhanlyň dayanjy bolmak bilen meýdan işleriniň ýokary hille we netijeli geçirilmegine uly ýardam berýär. Täze innowasion tehnologiýaly ýokary enerjilikli oba hojalyk tehnikalary bilen geçirilýän agrotehnika çäreler oba hojalyk ekinleriň hatyrlygyny ýokarlandyrmakda alınıp barýan işleň öňe erlemegine uly mümkinçilikler döretýär. Welaýatyň babadyxanlary topragyň kada laýyk sürülmeginiň meýdan işleriniň netijeli alınıp barylmagynyň ýerden bol hasyl almak işlerine badalga berýändigine oňa düşünýärler. Toprağa gownajy hyzmat edip ýylyň ondan bol hasyl almakda baý iş tejribe toplan welaýatyň oba hojalyk işgärleri sürüm işleriniň kada laýyk geçirmegi üçin ähli tagallalar edýärler. Bu möhüm agrotehnika çäräni geçirmekde Mary welaýat oba hojalyk önümçilik birleşiginiň etraplardaky tehnika hyzmat etjek kärhanalarynyň iş önerjiligi ýokary bolan kuwatly sürüm traktorlary bökdençde işledilýär. Tehnikalar mögtüme öňünden bir kende taýýar edilmegi sürüm işlerini ýokary hil derejesine alyp barmagy şert döretýär. İşleň talaba laýyk alınıp barylmagyna oba hojalyk budagynyň degişli hünärmenler tarapyndan ýygydarly gödägçilik edilýär. Oba hojalyk budagyna dowam edýän işler kuwatly traktorlaryň iki çalşykda işledilmegi netijesinde gizi günlüğüň dowamyny guramaçylykly alınıp barylýar. Bu möhüm agrotehnika çäre welaýatyň bir näçe etraplaryna hassa talaba laýyk ýola goýulýar. Oýlanşykly düzülen iş meýlamy satyna alınıp barýan işleň agrotehnika möhletde geçirilmegi üçin meýdanlarda işledilýän kuwatly traktorlary we oba hojalyk guralarynyň tehnika hyzmatlary güni iş üstünde guralýar. Muňa da ekrançylyk meýdanlarynyň bol hasyl almakda giňden ýaýbanlanýan işleri uly ýardam berýär. Welaýatyň oba hojalyk işgärleri ýurdumynyň oba senat toplumyny ösdürmek babaty edýän bimeşer aladalar we özlerine berýän kömekdir gollaglar üçin hormatly prezidentimize alkyşlaryny aýtýarlar. Häzirki günlerde döwrümizden derwäs meseleler bilen baglanşykly maslahatlary giň ermerli. Işin häsiýetli çäreleri ösüşlemeden öz borçly beýanydyr. Türkmenistanyň halk maslahatynyň ömejiyetiniň ýurdumyzyň Zenanlar birleşiginiň guramyna geçirilen maslahat, Zenanlaryň dialogy hyzmatdaşlygyň parahatçylygyň, agdybirligiň ýürelgeti diýilip atanyrly. Türkmenistan öňün betaraplyk parahatçylyk, söýjülik, hoşnýetli goňşulyk we özara bähretli hyzmatdaşlyk ýürelgerini esasan ýa-da daşary syýasy ury, aýdygdarly durmuş geçirmek bilen parlamentary derejede güni gatnaşyklary ösdürmäge uly ähmiýet berýär. Munyň özi döwletleň we halklaryň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary umumy awadançylygyň bähretlerine laýyk gelýän netijeli sewt we halkary hyzmatdaşlygy puturlanyrmagyň möhüm şerti bolup durýar. Häzirki döwürde aýratynam häzirki şertlerde kanun çykarjylygyň halkary işi, parlament diplomatiýasy ören möhümdir. Ýurdumyzda geçirilýän halkary çäreler, duşuklary, sewitleýin gatnaşyklary we berek-berege anamy, dostlukly gatnaşyklary we raýdaşlygy puturlanyrmagy gönükdirlen şeýle görnüşdäki hyzmatdaşlygy ösdürmek, gender deňligini öňe ilerletmek hemde Zenanlaryň hukuklaryny we mümkinçiliklerini giňeltmek babatda hökümetlere kömek bermek üçin uly mümkinçilik açýar. Burada amalaşylýan işler dünýäniň gyzyklyma bilýän döwletleri hemde awraly guramalary, ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasynyň ýürütüleşdirilýän idaralary we düzümleri bilen öňün gatnaşyklary işiň ösdürýän hormatly prezident bilen Serdar Berdimuhammedowyň ýol başçylygynda betarap Türkmenistanyň halkary awralynyň barha artýanynyň nowatdaky aýdyň suwutnamasy. Sanly ulama markaly geçirilen 54-nji halkary himiýa olimpiadasynda türkmen okuwçylary üstünlük gazandylar. Bu bäsešige jemi 83 döwletden 326 sany zekinli okuwçy gatnaşdy. Bäsešik mektep okuwçylarynyň arasynda himiýa dersinden geçirilýän iň bir naýbaşy bäsešigiň biridir. Halkary himiýa olimpiadasynyň netijesi boýunça Aşgabat şäherindäki ingliz dili, himiýa we biologiýa derslerini şuňlaşdyryp öwrüdilýän ýürütüleşdirilen 86-njy orta mektebiň 11-nji sinip okuwçysy Muhammed Quliyev Dawud altyn medaly, şerekeme Aşgabat şäherindäki Saparmurat Türkmen maşadyndaky ýürütüleşdirilen umumy bilim berýän mektep internatynyň 11-nji sinip okuwçysy Begenç Muhammedow Niyaz Muhammed we 10-nji sinip okuwçysy Anuradov Yakup kümüş medaly. Şol mektebiň 10-nji sinip okuwçysy Annaýew Begdady bürünç medala munasip boldy.
Milli ýygynnymyda 4 okuwçydan ibaret bolan topar bilen gatnaşyp, olaň ählisiniň ýokary derejede çykyş etmekleri ýurdumyzda alan bilim ulgamynyň kemilleşýäniňiň aýdyň subutnamasydyr. Hormatly agamlar, Nursoy ýurdumyň vilayatlaryna we paýtagtyň Aşgabatda 18-nji iýulda saat 20-den 19-njy iýulda saat 20-çe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty gulugynyň berýän habary bilen tanışyryň. Balkın vilayatyna az bulut howa bu ortaň ordan telegi sekundda 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa ijetine 27-32 gradus maýly, gündüzine 39-44 gradus ysy. Kenariýa etraplaryna 30-35 gradus maýly bolar. Ahal vilayatyna açyk howa bolup demirady günü ordan telegi sekundda 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa ijetine 25-30 gradus maýly, gündüzine 38-43 gradus ysy bolar. Mary vilayatyna açyk howa bolup demirady günü ordan telegi sekundda 9-14 metr ýetýän şemal utar. Howa ijetine 26-31 gradus maýly, gündüzine 38-43 gradus ysy bolar. Lewap vilayatyna az bulut howa bolup demirady günü ordan telegi sekundda 9-14 metr, watar 16 metrçe ýetýän şemal utar. Howa ijetine 25-30 gradus maýly, gündüzine 39-44 gradus ysy bolar. Daşow vilayatyna az bulut howa bolup demirady günü ordan telegi sekundda 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa ijetine 26-31 gradus maýly, gündüzine 38-43 gradus ysy bolar. Paýtagtyň Aşgabatda açyk howa bolup demirady günü ordan telegi sekundda 7-10 metr ýetýän şemal utar. Howa ijetine 27-29 gradus maýly, gündüzine 40-42 gradus ysy bolar. Ýurdumyzda şu iýul aýynyň 19-dyna magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmany aşylýar. İzledi vatandaşlara tömüz pasında howanyň derejesiniň ýokarlanyňyna nazar alyp, pasalyň aýratynlyklaryna laýyk gelmegi, bunyň ýetiş şöhresinden goranmagy, şerekeme ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik, arasaçylyk tertipligini berjay etmeginde maslahat berýär. Mehriban ýylaşary, bulary berjay etseňiz, ýylyň islerini pasında öz saglyňyzy gorat bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun gana watan habarlara peşimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe ata watanymyza Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär etsenýär. Ähli ösüşleň ödününe bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şeýnür. Hoş sag bolan, edi dileşerim.